Men bu işe başlanımda utancımdan yana yer yarılmadı, men yere girmedim. Men ten satmağa baş oşarın, onun goloyundan bararın deyip hiç açan pikir etmendim. Yöne adamımın yitirim bolmağı ve yurtta barha yaramadlaşan durmuş şertleri meni ahlak terbiyeme ters eleyen bu iş bilen meşgullanmağıma getirdi deyip iki çağanın ecesi Maral aytdı. Mar velayetinin Türkmengala etrafının yaşayıcısı adamsa 6 yıl ozal Türkiye işlemäge giden 38 yaşlı Maral Azatlyk radiosunun yerli habarçysına beren gurrununda 4 yıldan gowrak ozal adamsından habar ve pul gelmeğin kesilmegi bilen çağalarını eklemeğin barha ağırlaşandygyny belledi. İş gözläp etrafımızın birjasyna yazıldım. Ençeme aylap her gün bu yere gatnadım. Yöne iş bolmady, sebäbi başga yerlerde bolşýaly bu yerde hem işe girmek üçin para soradylar. Men çağalarıma yarawsyz gaýnyma gündelik çöregi ve çaý satyn almagy da zordan pul tapýardım diýip Maral gurrun berdi. Onun tasdiklamagyna görä ol ilk wada etrafyň oba hojalyk yerlerinde günlükçi bolup işläp paýta ýygymyna gatnaşyp çağalaryny we gaýnyny eklemäge çalışdy. Ekrançylyk meýdanlarynda 4 aýlap daň säherden akşam garanky düşýänçä işläp gazanan pulum 1 aýlyk jaý kiremize zordan ýetdi. Meniň garry ejem we kakam şeýle-de gaýnym hem işsiz bolan soň maňa kömek etjek adam ýokdy. Çağalarymyň mektep zerurlyklaryny satyn almak beýlede dursun. Olara hepdäniň dowamında bir gedek gyzgyn nahar bişirip bilmeýän wagtlarym boldy diýip Maral aýtdy. Ol etrap häkimliginden ençeme gedek kömek sorandygyny, ýöne onuň adamsynyň ýoglandygyny tasdiklaýan resminamanyň ýoklugy zerarly häkimetleriň özüne kömek etmekden ýüzewrendigini we şondan soň ten satmak bilen meşgullanmaga mejbur bolandygyny belledi. Soňky ýyllarda Türkmenistanda 7 ýyldan gowrak wagt bäri ýiti duýulan ykdysady kynçylyklaryň, giň ýaýran işsizligiň, adyk gymmatçylygynyň we gytçylygynyň ilata agyr zarba urmagy dowam etdirýändigini, ogul gyzyny ekläp bilmän ejiz galan eneleriň maşgalany goldamak üçin ten sowdasy bilen meşgullanýan ýaş gyzlaryň köpelýändigini Azatlyk ençeme gedek habar beripdi. Bu ýagdaýlar hususan da türkmen häkimetleri tarapyndan häzirki güne çenli boyun alınmayan pandemiýa we onuň getiren çäklendirmeleri dowam edýän mahaly hasda güýçlenipdi. Habarçylarymyz ten satmak bilen meşgullanýan aýal gyzlaryň soňky aýlarda hem göz görteli köpelýändigini belleýärler. Mardak habarçymyz sebitde ten satmak bilen meşgullanýan zinanlaryň esasan 2 topara bölünýändigini aýdýar. Birinci topary ýaş, ýaňy orta mektebi tamamlan gyýylardan başlap 25-28 ýaşlaryna çenli gyýylar girýär. Olar esasan kafeleri, restoranları we barlara baryp bir ýerde eskort, ten satmak hyzmatyny hödürleýärler. Bu ýerlere barýan gruply müşteriler hem muny bilýär we olar saýlan gyýylaryny alyp gidýärler. Dip ýagdaýlardan habarly yerli ýaşaýjy anonimlik şertinde gurrun berdi. Ten satmak bilen meşgullanýan zinanlaryň ikinji toparyna esasan hem 30-55 ýaş aralygyndaky zinanlar girýär. Bu zinanlar etraplaryň arasyndaky uly gara ýollaryň çatyrygynda, ulaglaryň säginýän ýerlerinde durýarlar. Bu zinanlar esasan ýük ulaglaryň we yeňil ulaglaryň sürüjilerine ten sowdasyny hödürleýärler diýip yerli ýaşaýjy belledi. Restoranlarda, kafelerde we barlarda gözü ilýän ýaş gyzlar bir gedeklik hyzmat üçin özleriniň ýaşlygyna we gözelligine görä müşterilerden 200-500 manat talap edýärler. Köçelerdäki orta ýaşly zinanlaryň bir gedeklik tölegleri bu gyzlaryňkydan epesli tapawutlanýar. 30 ýaşlaryndaky zinanlaryň tölegi 100 manada, ýaşy has ulurak aýallaryňky 50 manada barabar bolýar. Kä halatlarda olaryň arasynda garnymy doýurup çağalaryma azyk alyp berseň bolýar diýýänler hem bar. Dip ýagdaýlardan habarly ýaşaýjy gurrun berdi. Lewap welaýatyndaky habarçymyz hem ten satmak bilen meşgullanýan zinanlaryň 2 topara bölünýändigini aýdýar. Olaryň birinji topary öz başlyk işleýän zinanlar bolup, olar bir gedeklik hyzmat üçin azyndan 200 manat alýarlar. Ikinji topary deýişli zinanlar bolsa, masaj hyzmatlaryny hödürleýän salonlar bilen hyzmatdaşlyk edýärler. 18 ýaşdan 40 ýaşa çenli gelin gyzlar bar. Masaj salonuna baranyňda ol ýerdäki işgär telefonunda aýal gyzlaryň suratlaryny görkezýär we saýlanyňdan soň şol aýala jaň edýär we ol 15 minuta galman gelýär. Masaj we beýleki hyzmatlar üçin bir sagadyma 2000 manat harçladym diýip türkmen awatly bir ýaşaýjy anonimlik şertinde gurrun berdi. Habarçylarymyz bilen söhbetdeş bolan zinanlar bu iş bilen meşgullanmagyň döredýän psihiki kynçylyklaryndan, depressiýalaryndan we emosional zorluklaryndan başga da fiziki sütemleri we kemsitmeleri hem sezewar edilýändiklerini aýdýarlar.
bolýar. Öňünden gürleşilen puly bermeýän müşteriler köp bolýar. Olaryň arasynda juda gödök çemeleşip fiziki we jinsy zulum edýän, şolsanda urup ýençýän erkekler hem bar. Mundan başga biz töwerek daşymyzdaky adamlar şolsanda goňşu golamlarymyz tarapyndan hem kemsidilýäris diýip ten satmak bilen meşgullanýan lewaply zenan anonimlik şertinde gurrun berdi. Şeýle-de bu zenanlar dürlü saglyk töwekkülçiliklerine şolsanda bejermesi degişlilikde kyn bolan kesellere duçar bolýandyklaryny we hemişe howp astynda işleýändiklerini hem bellediler. Türkmenistanyň Jenaýat kodeksine üýtgetmeler we goşmaçalar girizmek hem de ony rejelenen görnüşde tasdiklamak hakyndaky kanununda goşadyrnak içinde jelepçilik bilen meşgullanana hukuk bozulmalary üçin administrativ teminiň ulanylýandygy aýdylýar. Ýöne munyň jikme-jiklikleri aýdyňlaşdyrylmaýar. Kanunyň 136-njy maddasynda bu ýagdaý 1 ýylyň dowamynda gaýtalanan halatynda bellenilen binýatlyk mukdarynyň 20-sinden 40-syna çenli möçörde jerime salynýandygy ýa-da 480 sagada çenli hökmany işlerde işletmek ýa-da 2 ýyla çenli möhlete düzediş işlerinde işletmek ýa-da 2 ýyla çenli möhlete azatlykdan mahrum etmek jezasynyň berilýändigini ýaly. Ten satmak bilen meşgullanýan zenanlar hökümet wekilleriniň bu kanunçylykdan peýdalanyp özlerine basyş edýändigini, yerli kanun goraýjy edaralaryň işgärleriniň sütömlerini hem seziwar bolýandyklaryny aýdýarlar. Bize esasan polisiýanyň, prokuraturanyň ýokary wezipeli işgärlerinden köp ziýan gelýär. Olar bizi saklap, polisiýa bölümlerine alyp gidenlerinde bizi hasaba alyp, jerime ýazman öýlerimize goýberjekdiklerini aýdýarlar. Ýöne olar biz haçan çağırsak, islendik ýere geldiysek gelip, muht hyzmat etmeli bolarsyňyz diýip boyun edýärler. Olar bizi wagtal çağırıp muht hyzmatymyzdan peýdalanýarlar. Şeýle-de haçan owa hojalyk ýerlerinde işlemäge işçi gerek bolsa, bizi çağırıp muht işledýärler. Şuundur hasylyny ýygnadýarlar, paýta ýygdyrýarlar diýip Maraly zenan anonimlik şertinde aýtdy. Ýatlatsak ýakynda azatlyk marda kanun goraýjy edaralaryň ten satmak bilen meşgullanýan zinanlara garşy geçirýän reýtleriniň gerimini güýçlendirendigini habar berdi. Şonda habarçylarymyz bu reýtlerin şuundur ýygnamak möwsüminiň başlanmagy bilen baglanşyklydygyny, saklanan zinanlaryň şuundur meýdanlaryna iýerilýändigini aýdypdy. Biz bu işe öz islegimiz bilen başlaşamdyk. Hökümetimiz bizi iş bilen üpçün etse, çağlarymyzy, yarawsyz howsarlarymyzy eklemäge goldaw berse, hiç birimiz bu işe baş goşmazdyk diýip Maraly zenan özlerini çar tarapdan goraksız duýandyklaryny belleýär. Bu ýagdaýlary ýakyndan izarlaýan, aýal gyzlaryň hukuklaryny gorap çykyş edýän ekspertler we yerli synçylar ýurtda ten sewdasynyň giňden ýaýrandygyna garamazdan Türkmen hökümetiniň goşadyrnak içinde ýokary ahlakly jemgyýetde beýle ýagdaý asla ýok ýaly özüni alyp barýandygyny we munyň bu iş bilen meşgullanýan zenanlaryň goraglılıgyny howp astynda goýýandygyny belleýärler. Saglyk programmasynyň we Progress fondunyň esaslandyrjysy Aýnawat Ýaýlymowa Türkmenistanda hiç bir gyýjagyň men ulalanymda tenimi sataryn diýip ulalmaýandygyna ünsü çekip, hökümetiň ýaman howply ten satuwy jenaýat hasaplanýan ýurdumyzda nähili durmuş ýagdaýlarynyň aýal gyzlarymyza şeýle iş bilen meşgullanmany iterýändigini öwrenmeň ýerine muny jenaýat diýip hasaplaýandygyny we ony garaňkylykda saklaýandygyny aýdýar. Näçe ýyl bäri BMG, Amerikanyň Döwlet Departamenti, Ýewropa Birleşigi halkara uramolary hökümete çağırş edip gelýär. Ten sewdasynyň sebäplerini öwrenip, ony jenaýat kategoriýasyndan çykarsa, stigmatizasiýa, maskaralama, tenni satýanlara garşy diskriminasiýa biraz adalar diýip gelýär. Ýöne gynansak da hökümet hiç ýyl reaksiýa görkezden okşuwat. Diýip Ýaýlymowa belledi. Şol bir wagtda ol hökümetiň ten sewdasyna göz ýumýandygyny, ten satmak bilen meşgullanýanlaryň polisiýa tarapyndan diskriminasiýa seziwar edilýändigini, olaryň polisiýa görünmezlik üçin howply şertlerde işlemeli bolýandygyna hem ünsü çekýär. Şeýle-de ol hökümetiň bu meselede alyp barýan siýasatynyň ten satmak bilen meşgullanýan zinanlar we olaryň hyzmatyndan peýdalanýan erkekler üçin dürlü saglyk töwekkülçiliklerini, hatda tutuş jemgyýetiň saglygy üçin howply ýagdaýlary döredýändigini hem belledi. Cinsy gatnaşyklaryň üstü bilen geçýän kesellerin
AIDS, AIDS keselinin geçme hopi, islenilmet görülüğün ve zorluğun ihtimalleri artýar. Döwrewap üçin Serbiýanyň bolmazlygy Türkmenistana tin sowdasyny jinayet hasaplamak jemgyýetiň saglygy üçin ýaman hoply ýagdaýlary döredýär. Dip Ýaýlymowa aýtdy. Ol ýurtda bu babatdaky kanunçylygyň hem juda köňeleşendigine, onda ten satmak bilen meşgullanýan zenanlaryň cezalandyrylýandygy barada aýdylsa-da, olaryň hyzmatyndan peýdalanýan erkek adamlaryň cezalandyrylmagy barada hiç ýyly maglumatyň ýokdugyna hem ünsü çekýär. Türkmenistan'ın kanunçylygyna tin sowdasy jilepçilik diýip adlandyrylýar. Bu bolsa adamyň aýar ýyla mertebesini kimse diýen adalygy. Türkmenistan'ın kanunçylygyna klient, müşteri, hyzmatlaryň alyjysy, tin sowdasy bilen meşgullanýan adam hyzmatlary satýan düşünjeleri kesiplenmeýär. Dip Ýaýlymowa bellidi. Azatlyk bu ýagdaýlar barada Marynyň we Lewawyň degişli kanun goraýjy edaralarynyň şolsanda polisiýa müdürliklerinden telefon arkaly tesbir almaga synanşdy. Ýöne redaksiýanyň müdürlikleriň Içeri işler ministrliginiň resmi web saýtynda görkezülen telefon belgilerini 12-13 dekabrda ýygyderle eden jaňlaryna hiç kim jogap bermedi. Maralyň gurrun berenlerine gaýdyp gelsek, ol ähli fiziki, psihiki zorluk, saglyk töwekelçiliklerine we häkimetleriň basyşlaryna garamazdan iki çagasyny we yarawsyz gaýynyny eklemek üçin howanyň temperaturasy 0 gradusa çenli sowaýan şu günlerde köçäniň gyrasyna çykmagy dowam etdirmäge mejbur bolýandygyny belläýär.